السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هما نذين طاعات عبادت لنذين صالح أمل لنذين خدای چین اترشق لنگل و محبت لنگدی دعای خیر لنگدی لطف و کرمی بلا قبول دبدا همه نده ایلون اچرینگل دوثی آرنگل قوم خیشنگل اینا تانگل اغل غیدنگل دنیا و آخر سعادت گننمک یدن عقلق بفن انشاءالله. Gözümüzün nuri ve başımızın tacı olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem 54 yıl önce yaşında Mekke-i Mükerremeni berip Huda için, din için öz vatanından çıkıp Medine-i Münevvere'ye uğrattı. Aham yolla kan yağdayla olup adamlara sataşıp Resulullah canı qavalap verirlere sataşıp çarvada koyun üstüne otururlara sataşıp bir gecede de beyik Allah kokladığı yine de bir neçe sataşacakları Medine-i Münevvere'nin yoluna bulan yağdaylardan hizmetine de pek Allah kokladığından yetirersin inşallah. İçinde bir mühim gerek görünümler olansan bir miqdar içinde almalı dersler de şayet uzağırak bolsun. Yani inşallah izafa haşiye görünüme gitmeyeni, vaktini de almani, belkim dertlemi de derman olsun deyip beyik Allah'ın kökleme bilen hizmetine de yetirerin inşallah. Geçen hafta Ummu Ma'bad Hazreti Atika çarvada turan dinana on dengesinden Resulullah can geçipti Medine-i Münevvere'ye gaşin yolla. Thumma marru bi'abdin yara'al ghanama fastasqahu Ebu Bekir as-Siddiq radıyallahu anh. Oham şol Medine-i Münevvere'nin yoluna bir kärger, bir qulluqçı bir adam çofallık edip qoyunmak duran. Oham Hazreti Ebu Bekir Siddiq Resulullah canın yoldaşı bilece var yale ol yankıp qoyun makıp duran çofana aydıptır süt su bir dadın var mı deyiptir içmeye. Onunla o çofan aydıptır yok dadım yok deyiptir. Oham yönü şu qoyun ma süydü badi onda süydü kutardı inni zat emceğinne zat süt yok yelinne zat süt yok yoksa bererdim deyiptir. Oham onu peygamberimiz aytır icazet versen men saqjak deyiptir. Oham yank qoyunu getirip geçen hefteki gurruna mengdeş
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek elini yan koyunun emcegine çekip Bismillah deyip dua ediptir. Mandan da süt geliptir. Oğam hemmeler içiptirle, kanıptırla. Oğam ol çofan koyun makıp duran aydıptır. Billahi men ente. Huda için senden sorayan kim olyan sen deyiptir. Oğam Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Men sana kim diğimi aytsam diline gayim bolorsan mı deyiptir. Hiç kime aytmasan aydayin kim diğim deyiptir. Son bu mahal bu qunma yağdayda, qaçağaç yağdayda, oğrunşa yağdayı bilen mariyada. Onu o çoğan aydıptır, yok aytmayın deyiptir. Vade diyen deyiptir. Aham şey diyenine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Fe inni Muhammed Rasulullah İbn Abdillah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. Onunla ben adım Muhammed, dadım Abdullah, Allah Teala'nın iyi veren bendesi men deyiptir. Onun ol çoğan aydıptır. Kureyş bir tiyada bir adam çıktı, din dürüttü diyerler senmiş o deyiptir. Onu Kureyş aytdiya da şonu. Yoksa men Rasulullah deyiptir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Oham onu dine çağırıp, Allah'ın kelamından okuyup, Hudaya çağırıptır. Oham o çoğan aydıptır. Eşhedü enneke nebiyyun ve enne ma ci'te bihi hakkun ve ene muttebi'uk. Oham o çoğan aydıptır. Men and içen sen hak peygamber deyiptir. Men and içen senden gelen zat hak deyiptir. Ana muttebi'uk. Men iyiliğine düşecek deyiptir. Koynuma verecek deyiptir. Men şuma hali iyiliğine düşecek deyiptir. Ana muttebi'uk. Bir daqiqa, yarım saat, 10 daqiqa görürüm menen. Men iyiliğine düşecek deyiptir. Am Rasulullah can görüp beriyen cevabını. Peygamberimiz aydıptır. Faqala sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem. İnneke len testati'a zalika yevmek. فإذا بلغك أني قد ظهرت فأتنا كذا في الدلائل للبيهقي. Canıgul bu mahal bolmaya sana deyiptir. Hadir musulman mollun musulmanlığın kabul edeyin. Yönü basımlıkta eşitersin Muhammed Peygamber'in dini yayraptır. İslam dini yüze çıkıptır, izzet tapıptır deyip eşitersin. Men Medine varyan deyiptir. Medine'den gurrun eşitersin. Muhammed Peygamber din alem cihanı yayradıp başlat deyip şonda ilgilenmeni gel gözdeşi otin deyiptir. Yöne hadir koyunun menen, çapallığın menen bol. Kulağın gerde gezdeyor deyiptir. Hiç kime de zada aytma. Mümin, Müslüman, sahaban mollun sen deyiptir. İnha bir de Müslüman mın dengesinden geçip hadir işin menen mol. Fırsat tapsan gel deyip Resulullah can mınne yok. Hoşlaşıptır. Peygamberimizden ders almalı. Kıskacık dersin ay değil. Edip on halini, yağdayını, gözleyişini görsen ay. Müslümanlığını kabul ediyorti. İmanı salli. İmanı girmegine sebep bolli. Ama hadir kayıtma deyiptir. Oham hadir kayıtma diyeni bilen hemişelik bolliptir mi? Yok. Ama her vakt kök gelenne, fırsat gelenne, haçan şu oğrinçalıktan çıkar, işte yüze çıkar, pek din, Allah'ın buyruğunu yüze çıkarıp kıygırıp aytmalı olur. Ama şunu eşitenden sonra güymene ama deyiptir. İşte ayıkıyımını der. Vaktiki fırsat vakt bulup duqa, vaktiki yüze çıkıp duqa, vaktiki hiçbir müzahametçilik bulman duqa, güymenmene vakt yok, evlenme gelliptir. Haber geldi mi Medine'de Resulullah çıktı deyip derrev gelliptir. Dünyanı kızgın tutmağın, işin gör, bikar yatmağın, mahdumulu unutmağın, gideceksen ne mahdumulu işan. Fırsat bolondan sonra güymenme derrev gel yanıma deyiptir. Dersir kiyimi de. Mın denesinden de geçtiler, Medine-i Münevveraga gaşin. Resulullah can öz hemişelik şehrine gaşin. Bir şehir ki Resulullah can barandan sonra ona Medine-i Münevvere deyiliye. Yolla Medine-i Münevvere yakîn geliyor. Ve kana fi tariq lassani. Yolla iki tane oğru varmış.
İki tane oğru yani oturanmıştıkla bir fırsatda bir oğurluğa dersi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları öğrettir. Bunlardan soraptır. Adınız näme sizin diptir. Onu bilin adımız Muhanan diptir. Muhanan neydi? Adamın inlemeyen pest adamları deydi. Muhanan bir ikimiz bir pest adam. Adam sanına koşulmayan adam diptir. Onun peygamberimiz bunlara Kur'an-ı Kerim okuyup Allah Teala'nın kelamını okuyup bunlar dine çağırıptır. Siz mümin, Müslüman olun deyiptir. Onun ikisi de Müslüman oluptur. Yolun uğruna iki tane oğru Resulullah can onları Müslüman ediptir. Onun peygamberimiz ediptir. Ola adlarına ne deydi? Muhanan neydi? Muhanan, ihanet edilyen, innelmeyen, pest adam deyiptir. Peygamberimiz ediptir. İnni demeylek sizin ikinizin adı mukraman, silıklı adam siz deyiptir. Siz imana girdiniz deyiptir. Siz olal muhananınız. İnni demeylek adınız ne? Mukraman, ikram edilyen adam. Siz inni demeylek kalbinizde nuri iman mı? Siz tövbe girdiniz. Allah'ın nurunun eterine girdiniz. Sizin adınız mukraman deyiptir. Ama ikisi de Müslüman olup adlarını da mukraman nakıptırlar. O günahlarından tövbe etmenin yolunu Resulullah can öğretiptir. Ve emarahuma en yaqdama el-Medine'tel Munawwara. Men Medine'ye varyaniptir Resulullah can. Evvelin fırsatta barın gözleşi öteyiniptir. Onlar da Müslüman edip dengesinden geçkitiptir. Şu ürün içinde bireme vaktimiz alsak da 10 dakikada bir kärrek ders var. Geçsek gelişecek değil. Hoca kulağımız gereğiyle, havasımız cem edeyle, inşallah güymönmerin içinde. Evvelena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem edip dağı vaktin kadrini bilip, fırsat kök gelse, vakt yağdayı kök gelse ellen berme işini görsene. Yet men Medine var yan şota gurruna des deydi mi? Deymendir. Havluk manzık yallarına durup şolar imana çağırıptır. Havluk manzık. Nagat vaktin kadrini biliyor. Nagat fırsatın kadrini biliyor. Bu ödünden çürüyüm oturuvermeli ki biz ders alıp. Öyle kaçakat iyiliğini kovalap diyorlar. Her yağdayla öldürecek deyip diyorlar. Şu fırsatın içinde dağda iki neferi Müslüman edip İkilenci yağdayı edip onlara hormat koyuşunu versene. Yok siz mukramansız deyip adamı günahı bilen utandırmalı değil ki adam ozal iştivalarıyla ona utandırma hıcalatı koymalı değil ki Resulullah'dan bizim ulgumuz ahim. Mukramansız bir silikli adam deyip ona edip hormat koyuşunu versene. Ona ihlas bilin, sadakat bilin, canu dil bilin, yüreği bilin, mehabbet etişini görsene onlara. Ey mümin Müslüman doğalla, bir adam günahkar olsa, adamın özünü yüreğine avıymalıdır, ediyen günahını yokuş görmelidir. Neyin ki şola adamı? Ediyen günahını yokuş görmeli. Hadirçek şola adam yokuş görmeli ne deyip, belki bir tövbe etsin deyip, yani yüreğine çeyinden narahat bolmalı. Sen Müslümanın bolmalı yağdayıdır şu. Onlara ihlas bilen, utandırmanı, oğru, hayır, oğrun oluyuna varıp onlar elçek bulardan diymani, onun ahatlarının ağdı ütködüp, onlara bir hormat at koyup, ikram at koyup, Resulullah canın etiyen işler de, biz Müslümanlığın ulgusu da, üçüncü ders almalı da, Huda için bolmak gerek. Vakti ki adam, Huda için yiyen olsa, Huda için içyen olsa, Huda için kipleyen olsa, Huda için gityen olsa, bir yana baryen olsa, ve Huda için kıymetleyen olsa, ve tamam etiyen işler Huda için olsa, o adam bir mübarek adam oluyor. Teverrik adam oluyor. Tamam harekatları bereketli oluyor. Huda için bariyada, Huda için kipleyada, Huda için kıymetleyada, Huda için enerjisini masraf ediyor.
Dünyasını qovalavati Hudaý hoş bolsun diýip musulmanyň bolmaly ýagdaýydyr. Oğlu ýygynyň hedawati Hudaý hoş bolsun diýip durşuna mübarek da. Baran yer dermanna ýöne, baran yer nur bereket da. Resulullah ol peygamber, ol Muhammed Resulullah hak görüň. Emma Allah Taala Resulullah jan biz musulmanlyň ulgusy etipdir. Muhammed peygamber bolup boljakmy diýip aýtýarlar. Hak görüň, hiç bolup bolmar. Dyrnagyny kesip äpberen mata şoňa diýip etip bilmer. Emma Resulullah Allah Taala hody Qur'an-ı Kerimde on ayetlerini okuysam men gurrundan çıkmaly boljak. Resulullah jan bizim ulgumy dahil. Allah aýdyatlyň ulgumy diýip. Her kim Muhammed peýgamberiň ýerine düşse, men Hudaý şonu gowererin diýipdir. Emma dördüncü esasy dersi. Ýüregi ağırdyp biz musulmanlar bir ahir darganak zamanyň içinde gorka goýan ýagdaý. Ey mümin musulman, gulagyň ger, gözüň aç, hawasyň jemet Hudaý üçin. O da näme? Bir alim adam geçipdir, İmam Nevevi diye. Men gurrundan çıkacak değil ha. İmam Nevevi, Allame Nevevi, qatıvır Resulullah'ın sözlerini 400-500 min tane peygamberin sözünü tekil yat bilen adammıştı. 400 min tane peygamberin sözünden hafızı kolmuştu. Şol adam aydıptır, men nazarıma deyiptir. Şu kadar Resulullah'ın hadislerini yat tuttum. Düşünebileyim gurulunu. Şu kadar 100 minden peygamberin sözlerini yat tuttum deyiptir. Ana aqul medarud dini ala hadisin wahid. Şu dini İslam peygamberin birci hadisinin daşından aylanýar deyiptir. Peygamberimizin birce sözünün daşından aylanýar deyipdir. Men 100 minden hadis yat tuttum. İçine girdim, düşündüm deyipdir. O da näme? Ad-dinu an-nasiha. Din musulman doğanyňa ýüregiň ýanmak. An-nasiha diýdigi näme diýdigi? Ey aş-şafaqat alal mu'min ve qada'u hajatihi ve taqwimu akhta'ihi. Şuna adyny nasihat diýerler. Nasihat diýdigi musulman doğanyň bir günah edenni şoňa narahat bolmak. Wah falany da şu günaha murtakip bolupdyr diýip wagt çekmek, şonu nähili dogurlap bolar ka diýip pikirine bolmak. Şuna adyny din diýerler, nasihat diýerler. Resulullah'ın söyledi. Ad-din an-nasiha. Din diýerler nasihattir. Yani öýüň dogurlap musulman doğanyň günah edenine şoňa narahat bolup, wah falany da şey dipdirmi diýip ýüregiň ýanyp, şoň näme ýol bilen dogurlap bolar ka diýmek, nasihat din şidir diýipdir peýgamberimiz. Inni peýgamberimiz ýanky ogryň görüngini görüň. Olan kafirlik ýagdaýyna Resulullah narahat bolupdyr. Olan ogrydygyna narahat bolupdyr. Ohum Resulullah edip barýan ýoluny öde adyňyz näme diýipdir? Muhanan, ýok siz mukraman diýipdir. Gowsy dil bilen olary ýola getiripdir. Inne bila diniň aýtýany. Emma bizim gorkýan ýerimiz näme? Qadimde bir adam başlaň zinaga murtakip bolýanmyşdyk. Fasyk bolýanmyşdyk. Günahkar bolýanmyşdyk. Etiyada tüssäge ya bir haram suwa murtakip bolýanmyşdyk. Emma başga bir musulman doganyndan şoňa şol işi edilligini eşitende narahat bolýanmyşdyk. Waq men şu derde düşüp ben palanyň qada näme gerek diýip ýanýanmyşdyk. Narahat bolýanmyşdyk. Emma şu mahal qılamanna näjir namaz okuyup beren, näjir qowadym ya qowdynana da şundan göreňde bir adam ya bir zenana hatta avreli ya hatta tarap ahun ya molla ya bir yakası belli adam bir günah zada haram zada murtakip bolsa şol kızıl tafan yalıdıp hoş bolup beginiye ey imanlı dogullu näjir musulman çık bolmaly. Yani bir musulman adam Hudaýyň dininden çykdy diýip begenmeli. Nähili bolmaly daçy. Ad-dinu an-nasiha.
Resulullah can aydypdyr, dinniýanyň musulman doganyň ýüregiň ýakma, ýüregiň ýanmak. Wah falany dagda şu günäge murtekep bolupdyrmy? Falany dagda haram işi dapdyr. Wah edip ýansa hakykat musulman adam şodur. Emma hemsaýasyndan gözleşipdi. Ya owasyna, ya mahallesine, ya öz her kim bolsun şon tanıyan adamsy bolsa, be hususda şoň menen ozal adawaty kinesi bolsa, o kinesi bolany bilen tarap musulman ahim. Şondan bir biýabrçylyk, günah zat, haram zat eşitse, görünni şol fuzullar eşitdirip hoş habar ýalydyp aýtmaly. Ey musulmanlar, mescidin içinde otyňyz, insaf edin, ýerisinden imanyň büýürýän zatdyr. İmanın haýsy bir tarafından şonu kabul edýänler. Hudaýyň dininden çykdy diýip hoş bolup begenip zinany eşitdi, adam sigilmegin gözleşip şoňa buşlugy diýip aýtmaly. Adam eşitdi zinanyny buşlugy diýip aýtmaly. Ya oturşyk çaý suwlaryna palany şeýle bolupdyr diýip. Ya tanıyan garnaşyndan ya başga kişisinden. Ve hususy odal aralarına bahilçilik ya kini kuduret bağı bolsa, wah diýip yanmany oňa begenmeli. Mahdumul lisan aýdýada, men üstünde durjak diýenim şi. Resulullah jan ogry adamy, Resulullah jan eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýen adamyz. Namaz okuyamyzda Allahumme salli ala Muhammed diýen adamyz. Hudaýyň huzuruna duqap Esselamu aleyke eyyühen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh diyen adamımız. Şol Resulullah'ın ediyen işini gör, oğriyini görenne. Nädire oları siz mukramen, siz siylikli adamla deyip olar dine çağırıptı. Şolun günahlarına yürüyen ye, şolun günahlarına narahat bol ye. Bizim mümin, musulman ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti ahim. Bu arada ilgun jamiany gözlemen, özüme de aýdýan. Bu arada näme etmeli? Özümüzi gaýym bolaylyň. Özümüzi gaýym bolaylyň. Şon bu zaman özümüzi gaýym bolmaly zaman. Ay hawada jamiä şeýle bolupdyr. Ýok, ey kepläp duran imanyňa gaýym bol. Ey eşitip duran mümin, musulman dogan imanyňa gaýym bol. Näme diýip? Şon Resulullah jan aýdypdyr. ستكون فتن يصبح الرجل فيها مؤمنا ويمسي كافرا لا حول ولا قوة إلا بالله. İştiçkin qaranqılıqlar köfeler, aqidalar köfeler, pikirler köfeler bir adamla bolar diýipdir. Erti bilen turanda musulman, akşam yatanna halis imandan boş kafir bolup yatar diýipdir. Bu bir tovar adamlar bolar, akşam yatanna la ilaha illallah Muhammedur Resulullah diýip ýatyr. Erti turanna halis imandan boş kafir bolup turýar diýipdir. Resulullah'ın aýdan dedi, gaçy söz, hewir uluqan dedi. Resulullah'ın aýdan dedi, sen edinma bu gurruna. Bide bu gurrundan ikimiz ders alaýly. İmanymyza gaýym bolayly. Mahdumul lisanın da bir aýdan dedi we okyp gurrundan çykaýyn. Haýp wagtym dar, Resulullah janyň gurruna alyp barýamyň içinde dursam. Derdim bardır diyarından, döwründen, hayır haýsy, ihsan haýsy bilinmez. Zalimlaryň cefasından, jewrinden, iman haýsy, islam haýsy bilinmez. Sohbetine hak kelamyn söýlen ýok. Halal haram parhyn bilip saýlan ýok. Meclisinde bir nasihat eýlen ýok. Sut haýsydyr, ziyan haýsy bilinmez. Aslında iman näme, musulmançylyk näme, islam näme, gowluk näme, hudaýçylyk näme? Lugt bilinen akda. Zat. Aýdyp duran kefi, beginip duran zady imanyndan çykaryp öti, hatta aýsaň çykarsa diýip İmanymyza gaýym bolayly. Ýene bir däne teberrüken Resulullah'ın da şu barada sözüni aýdyn, oňam inşallah sinden geçeýin. Resulullah jan aýdypdyr, ey musulmanlar, ceddidu imanakum. Ey musulmanlar, imanıňyzy täzeläp durun diýipdir. Oham qila ya Resulallah, ve keyfe nuceddidu imanana? Bir nähili imanymyzy täzeläýli? Musulmanlar da diýipdir. Bir iman täzelemek diýeniň näme bolýar? Bir adam dehretini täzeleýär, ýene bir dehret qilýar. Emma imanyň täzelemek näme?
Onu Resulullah can aydıptır. Ekfiru min kavli la ilahe illallah ravahul imamu Ahmed. Onu kade la ilahe illallah aydıp durun, imanını täzelemekdir dipdir. Hemmemizin vazifemidir imanımızı täzelepdir öýlüň. Fitne zamanına, darganak zamanına bir musulman adam günah edenini begenilýän zamanında, bir musulman adam Hudaýyň buyruğundan çykanda hoş bolýan zamanyň içinde imanymyz täzelepdir öýlüň. La ilahe illallah kan aýdyk gedeýin. İnhe bide Resulullah can gözümüzün nuri, başımızın taci, rahmetul lil alamin olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki oğru adama sataşıptı, onları musulman edip atlarını da mukraman daqşı. Resulullah can yine yolu bilen moliye. يقول بريدة رضي الله عنه لما جعلت قريش 100 من الإبل لمن يرد النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. Burayda diyen bir adam aydiye. Buraydan yaxşı gurrun öderti inşallah bun. Türkmen heme diye onun adına. Burayda baba. Türkmen tanıyan adamsın mani. Burayda baba. Burayda aydiye. Medine'nin goloyunna biz ova olup otuyorduk. Bize haber geldi. Her kim Muhammed Peygamber'i öwrüp getirse 100 diye verecekti, biz eşittik diye. Medine'nin yoluna olsa biz Medine bir yakin taifa, yakin ova 70 adam olup Medine'nin yollarına aylanıp geldik diye. 70 adam hemmesi öz taifam, öz ovamın adamsı diye. Burayda kim? Burayda dışı 70 neferin reisi, başı, kethudatı. Oham Resulullah can sallallahu aleyhi ve sellem de geliye Medine-i Münevvera'ya yakillak geliye. Akşam karanqırak vakti evlerinden burayı da çıkıya 70 nefer bilen. Ağul ağasın. Resulullah can aydiye karanqı vakti satışıyla. Burayı da evlerinden inne. Kepleyençileri, başları. Men ente. Kim olyan sen niye? Onu ol burayı da aydiye. Kultu burayda. Men adım burayda deyip. Burayda deydiğinin manası savcacık deydiği. Savcak. Kızgının aksi de savcacık deydiği. Men adım burayda deyiptir. Feltefeten nebiyyül Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ila Ebi Bekir'in Siddiq ve kâle berade emruna ve saluh. Adın neyme? Burayda. Aham Peygamberimiz Ebu Bekir Siddiq'e vakit aydıptır. Ey Ebu Bekir, mun nagat adı gavi. Adımın savcacık, düşmanlığımız saviydi. Biz dost olduk bu adam bilen deyiptir. Şoň adından şikefi tüycilik köpläwetiha. Adın näme? Burayda. Burayda diýdigi savcacık diýdigi. Ey Ebu Bekir, mun nagat adı gavi deyiptir. Sawuk diýdigi mun ady. Düşmanlyk oda aramızda yok. Ateşe düşmeni aramızda yok. Savcak bolduk mun bilen deyiptir. Aham Peygamberimiz ona aydıptır, sen tayfan näme deyiptir. Burayda aydıptır, men tayfam Eslem deyiptir. Aham Peygamberimiz Ebu Bekir Siddiq'e vakittir. Nagat men tayfası gowy. Eslem salameti dengelye, sag bolduk, rahat bolduk deyiptir. Nagat awdan tayfan ma deyiptir ona. Bu ahlak näme? Aham aydıptır Resulullah can, Eslem'in haýsy bölüginden deyiptir. Aham Hazreti burayda aydıptır. Eslem'in Beni Sehm'inden niptir. Beni Sehm, pay, seham. Aham Resulullah can Ebu Bekir Siddiq'e vakit aydıptır. Haraca sehmuke ya Ebu Bekir. Hay paylı oldun Ebu Bekir deyiptir. Boş kalmadın deyiptir. Nahat o adam mı deyiptir. Buraydan adından, tayfasının adından qaw kepler, füzi kepler çıkarıp atı. Aham qaranqyň içinde burayda soraptır. "Ve men ente?" Sen kim bolýan deyipdir. Resulullah jandan soraptır. Onda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydypdyr. "Ana Muhammed Resulullah ibn Abdullah." Men Muhammed ibn Abdullah Resulullah deyipdir. Aham Resulullah jan wagt berseň şaňa Qur'an-ı Kerimden Allah'ın kelamından okuýaýyn deyip okypdyr. Hudaýa bende bolmaga çağırıpdyr. Dini İslam'a çağırıptır. Aham burayda
Näme diýip geldi ýa-ni? Rasulullahy öldüreýin diýip gelen adam 70 nefer bolup. Aham burayda aýdypdyr. Eşhedü en la ilaha illallah ve enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Müslüman bolup kelime-i şehadet aýdypdyr. Aham kavmına aýdypdyr. Ey kavmym diýipdir. Rasulullahyň özi üstümizden gelip imana gireýin diýipdir. 70 nefer 70'de şu wagt iman kelimesini aýdyp hemmesi musulman bolupdyrlar. Ýoluň uğruna Mekke-i Mukerreme'de 13 yıllap can çekip Allah'ın kelamını okuyup 70'de nefer Mekkeli musulman olmalı. On dersini işte vururuna dahilla. 70 nefer biri de kalmanlar. Hemmesi musulman olupdyrlar. Hemmesi Resulullah canın sahabası olupdyrlar. İmana giripdirler, nura giripdirler, hidayete giripdirler, Allah'ın rahmetine giripdirler. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazın vakti oldu deyipdir olara. Tertibini öğretipdir. Men imam oların sözde iyilinde durup üyersiniz deyipdir. Fesalla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-işâ'a ve sallav halfehu. 70 nefer Ebu Bekir Sıddık hem Resulullah'ın iyilinde üyüp yolla çöl meydanına yatsı namazı okuyupdurlar. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem qawqulagasın. Bir kef aýdypdyr. Aslem salamahallahu taala. Qifar qafarallahu taala laha. Wallahi ma ana qultuhu walakin Allah taala qalahu. Kaza fi sahih al-Jami' as-Saghir. Buraydan tayfasının adı näme bolly? Aslem bolly. Resulullah can näme diýipdir şoňa hoş bolup. Aslem salamahallah. Aslami Hudaý dünýä ahiretlerini abad etdi diýipdir. Aslem taýfany Hudaý dünýelerini berdi, ahiretlerini berdi bolan diýipdir. Ýygynden aýdypdyr. Men Muhammed and içýän diýipdir. Şunu men aýdamak Hudaý aýdýar diýipdir. Wallahi ma ana qultuhu walakin Allah taala qalahu. Aslem salamahallah. Aslem diyen tayfan Hudaý Taala iki dünýäsini abad etdiğini men Peygamber aýdama Hudaý aýdýar diýipdir. Bu Qafar diyen tayfanda Hudaý Taala günahlerini geçti. Menne Hudaý aýdýar men aýdamak diýipdir Resulullah can. Hudaýy hoş etmek, Resulullah'ı hoş etmek nagat hayır dogaldır ya. Hudaýy hoş etmek, Resulullah'ı hoş etmek aya boş verecekmi? Boş verýän insanlar, biwafa insanlar, namart insanlar. Bir oğlanın yaqydın ne kadar iyidinne gelip hoş edeýin diýmeli ahyrda howk göwermeli seni, ahyrda hyt etip göwermeli, ahyrda puç etip göwermeli, ahyrda ýüregini ýakyp göwermeli. Emma Allah Taala durşuna wafadyr. Wafa birine 10 bererin. İhlasyň mutlu 100 bererin, 1000 bererin, artykmaş da bererin diýipdir Allah Taala. İnsan bir wafadyr. Ine Resulullah ona bir hayır dogan etipdir. Emma burayda baba Türkmen tanıya dedik yankı buraydan nähilli. Buraydan bir oğlu varmışdyk olay diye. Yaqulu ibnuhu sami'tu walidi Burayda radiyallahu anh أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له ولحكم بن الأمر القفاري أنتما عينان لأهل المشرق. Peygamberimiz bir wagtça yankı Burayda musulman molly 70 nefer oğuzda musulman molly. Şoňa Peygamberimiz we Hakim ibn Amr 2 nefer aýdypdyr. Siz Meşrik tarafın gözü ýok adamyň gözü suwsap duran adamlaryň çeşmesisiz diýipdir. İkisiniň de makbarasy ýerde, Marada, Türkmenistanyň Marasynda. Resulullah can dünýeden geçenden sonra din ýaýry diýili, İslam ýaýry diýili. Bikar oturmaýly diýip gelip Medine-i Munawwara garp taraf, Gunmatar tarapda Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Burayda we ey Hakam, sizin ikiniz gündoğur tarafın çeşmesidirsiniz, nurdursiniz siz diýipdir." Şu ikisi de soňram gelýe, Horasan tarafa gelip, Marda galyp, ilm seçip, şu mahalla makbarat şotada. Ziyaret, mübarek ziyaret kat şotada. Hazreti Burayda, Türkmen näme diýe? Burayda baba diýe. Hazreti Burayda radıyallahu anh,
Şol burayda şol Resulullah jan Medine var yaqa yolda musulman bolan burayda başa. 70 nefer ö tayfasından bir daqiqaň içinde musulman eden adamşa. Sonra hem de iman, din seçeýinip, nur İslam seçeýinip, yurdunu äpberip, sonra oğlun şo bilen şo taýda galyp, marly bolup giden adam. Radiyallahu an, Hudaý ruhun hoş etsin on. Bir qysgajyk almaly dersler we onu aýdyp inşallah iýidin alyp gider. Ey mümin musulman dogallar. Resulullah janyň ahlagyndan ders alaýlyň. Bismillah. Hazreti Buraydaga aýdypdyr, adyň näme diýipdir? Burayda. Ey naga sawjak sen adyň diýipdir. Taýfaň näme? Aslem. Ey naga salamati desen diýipdir. Ey ahlak näme? Ey ýoly getirmek näme? Ey musulmanlar, biz de şoň ummata ýanky görüň. Resulullah'ın ahlakyny görüň. Nedanam kudamin sohan guyemet kebala terizan çemen guyemet. Näme diýeli biz Resulullah'ın ahlaky bardy. Näme diýsek ýokarda şoň adyny dagdy gowa ýorup musulman bolmagyna sebep bolup ötýdi. Öz içeriğimizde ahlakymyz nähilli? Erheli ogulgy öz enatamyzda ahlakymyz nähilli? Öz öýde aýallyk ollumyzda ahlakymyz nähilli? Öz ogulgymyzda ahlakymyz nähilli? Öz goňşularymyzda hem taýylarymyzda ahlakymyz nähilli? Resulullah jan bir ýöwünden çykan adama bolup duran ahlakyny görsene. Häzir musulman bolma qadem tarap. İkilenji ders almalylar. Nähilli waliya Mekke-i Mukerreme'de Resulullah'dan 13 yıl näme? 53 yıl Mekke'de bolupdyr. Mekke'ň adamlarda Resulullah'ny halis tanyp ötýärler. Yine de musulman bolan akla. Aňyrsyn mersin tanyp ötýärler. Yine imany ýerine akla. Emma burayda ýanyk adamlar 5-10 daqiqa oturşypda musulman bolýarlar. Imany ýerler. Näme alamaty şu? Can dostlar näme ders başynda? Bahillik, içgaralyk, hasadet. Bir nefer üsünni şoň ayagyndan asyljak bolmak adamy imandan alyp galýan ha. Ulqan görüň. Ebu Cehil näçe gaýdypdyr? Muhammedin haklygyny bilýän diýipdir. Taýfam başga diýipdir, ýoksa iman ýetirerdim diýipdir. Anditşyan haqqşynqa diýipdir. Görüp otyşsanna. Bir öýde 5 daqiqada musulman bolmaly. 13 ýyllap Allah'ın kelamyny okup duqa, owasy näka adamlar musulman bolana. La hawla we la kuvvete illa billahil aliyyil azim. İçgaralyk, bahillik adamy imandan alqalyan. Ondan şirim mel'un şeytan näme diýipdir? Ey musulman ders al. Ey hajaga ders al. Ey jawan dost ders al. Ey ayallygyň ders al. Resul şeytan lain näme diýipdir? Bir adam bahil bolsa, bir adam musulman doganyny içgaralygy bar bolsa, musulman dogany üsünni gyn görýän bolsa, görükçiligi bar bolsa, men şol adamdan gaty tamam ba, welewinki şol adam namaz okuýsa, onu men inlemeýän diýipdir. Arada tutsun onu inlemeýän diýipdir. Näme diýip? Şol bahilçylygy bir gün şonu ýykjagyny bilýän diýipdir. Şol bahilçylygy etýän ibadatlaryny aýyryp, etýän ibadatlaryň iýälligini bilýän na diýipdir. Bir adam namazyny okuýsa diýipdir. Aradasyny tutsun diýipdir. Men şeytan, eger şol adam bahil bolsa, şondan tamam ba diýipdir. Göbermeýän şonu diýipdir. Onu bir gün ýykarny diýen diýipdir. Şu bahilçilik şonu ýykjagyny bilýän diýipdir. Oğlun kepmayşi, al kepmayşi, kulaktan salttı bu kulaktan çıkarmalı görürünmayşi, kulaktan salttı kulaktan çıkarmalı görürün del. Allah Teala kudret kelamın diye sen vaaz et, fe inne zikra tenfa'ul mu'minin. Vaaz diýanyň musulman bolsa ötür, musulman bolsa peýda berer diýipdir Hudaý Taala. Şonu ýet bilen özüme we musulman dogalama vaaz bolsun diýip aýtdym. Hudaý eserini bersin inşallah. Üçüncü we bu arada ahyrky ders, aham ýene ýygyny alyp gider. Hudaýa çağırmak, da'wet etmek, can dost,
Beyttirip bermeğin günahdır. Günah yani Hudaýyň nahoşlygy bardyr. Beytme bollum edenden Hudaý sana kän wagt berdi. Inni öwürlip aýdyp durma wezifedir. Ebele Rasulullah jan Hazreti Burayda babany ýola salşyny wezde. Burayda baba da soňram hiç bikar oturmany kän adamla evvelin lehzede 70 nefer musulman bolmagyna sebep bolupdyr. Evveli şu olandan soňram soňa nähilli bolar. Soňa barp marda jan bermekde. Başyny özen musulman bolanda 70 nefer musulman edipdir. Soňrasyna amantdyr barp marda jan beripdir. Fasilany öze ihlas etmek gerek. Resulullah janyň ummatyna jan ýakmak gerek. Öz ýakynymyzdan we daşymyzdan nägadar jowan oglanlar we Hudaý izzetini artdyrsyn gelip gözünden ýaş akdyryp ağlap öti. Men bir dostumma günäsini terk etdirip bilemek näme ýol bilen barmaly. Ay barakallah. Ay Hudaý izzetini artdyrsyn. Nägadar nefer bolly? Özüm aýtdym, näme ağlaýan? Musibet düşdümi? Ay Hudaýdan gelendir. Näme ejeň berýärmi? Däden berýärmi? Ay keple da diýemde. Ahunjan ya daim, ya dostum, ya birdadym, ya dädem ulukon günaga murtekip şonu aýyryp bilemekdi. Boyur gözünden ýaş akdyryp ötýdi. İman näle maňa? Maşaallah. Resulullah jannan galan paýdan hakly bolmak diýäle maňa adyna. Peýgamberimizden galan paýdan boş galmasyzlyk diýäle maňa adyna. Gözünden ýaş akdyrypdy da, men dostum şeýlemişdik diýip. Men dädem şeýle diýip jowan oglanlar gelipdi da. Näme maňa adyna näme diýäle? Peýgamberimizden galan paýdan paýly bolmak diýäle. O da näme? Hudaýyň dinine gaşyn çağırmak. Hay maňa galypdyrmy diýmesizlik, maňa galypdyrmy diýen adam Resulullah jandan galan paýdan paýalmandyr. Hey! Peýgamberimizden galan paýdan paýlanmady. Peýgamberimiz özünden galan paýy näme? Din. Näme? Hudaýyň işqi. Hudaýa muhabbet etmek, Allah'ın nuruna yaşamak özünden seçip gidipdir. Tamam musulmanlyk paýly bolsa da tökünmeýär. Emma ondan paýly bolan bolly we bolmadyk bolmady. Bolunny geçip barýa we Rasulullah'dan guzugyna süýünden çykyp öti, paýsyz bolunny geçip barýa näme ýagdaý başlaryna bolsa da. On sawady bilen işi ýok. On bilimi bilen işi ýok. On gelişigi bilen işi ýok. On maly bilen işi ýok. On mulky bilen işi ýok. Fakat näme bilen? İman we ameli salih bilen. Resulullah jan her namazdan soňram men wagtymdar gürrüňden çykyp barýan. Her namazdan soňram munajat etýänmişdik. Yani Allah Taala bilen kepläp aýtýanmışdyk. La yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Her namazdan soňram aýtýanmışdyk taşyn Resulullah jan. La yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Manasy näme? Hudaýa sen dergahyňda bir adamyň awadyllygy peýda bermeýär. Sen dergahyňda bir adamyň semizligi, horlugy, uzyllygy, külüligi peýda bermeýär. Sen dergahyňda malynyň kän azlygy, sawadynyň azlygy, bilimli we bilimsizligi peýda bermeýär. Fakat iman we amel salih peýda berýär. Hudaýa sen dergahyň şeýledir diýip her namazdan soňra aýdýanmışdyk taş. Elbetde şo görüňda. Elbetde iman görüňde. Musulman adamy doganyny jan dost, doganjygym beýledädir diýip kän aýtdyň etmeýärmi? Inna ahyrky ýoluň näme? Doga et. Hudaýa falanyýa tawfik ber. Hudaýa bereket ber. Ýene 5 dagyga 6 dagyga wagtymyz bar. Mandan ne geçip gitýär? Kimden? Hazreti Burayda. Bismillah. Resulullah jan Medinäge goýuldy. Medine-i Munawwara. Medine goýulanna bir tofar sahabalar Şam'dan ticaret etip gelýänmişdikler. Medine yetmäke Peýgamberimden öňünden çykypdyrlar. Bile de Şam'dan, Suriýeden, oňdan akça parçalar alyp gelýänmişdikler. Oham Resulullah janyň guzoklaşyp, salamlaşyp, Peýgamberimize Ebu Bekir Siddiq'a akça egmaşlar giyip, Medinäge akça bolup girin diýipdirler. Bu Hudaýyň kökleýişini. Oham mundan ne geçip, akça köýnek balaklar giyip, Medine-i Munawwaraga goýulapdyrlar. Medine-i Munawwara Resulullah janyň şäheri. Resulullah janyň garry daýlary şolatadyn. Resulullah janyň garry ejeti Medineli. Medine-i Munawwara gowgulagasyn.
Resulullah canın şehri. Bir şehri ki Resulullah can on hakkında aydiye. Her kim Medine'ye Yesrib deyse, estağfirullah deysin. Fe innema hiye tabe. Hiye tabe. Hiye tabe. Ravahul İmam Ahmed. İnni demmeylek, men Medine'ye yettim. İnni min adı Medine olli. Her kim inni kadim adını aydıp Yesrib deyse, Hudaya estağfirullah deysin. Medine tabedir. Tabedir, tabedir deyiptir. Tabe deydiği tayyibe, arasta, qav yer deydiği deyiptir. Medine-i Munevvere. Medine-i Munevvere var. Medine-i ki, şehri ki Peygamberimiz aydıptır şun hakkında. Allahümme ceal bil Medinetil Munevvere zi'fey ma cealti bi Mekke'te minel bereke. Ravahul İmam Bukhari. Hudaya, şimdi Medine'ye, Mekke'ye Mukarreme'ye neçe bereket verim olsan, Medine ikisi bereket ver deyiptir. Mekke'ye näme bereket veren bolsaň, Medine'ye du beraber, iki sefer deyipdir. Medine-i Munevvere, Medine-i Munevvere'yi ki Resulullah can on hakkında aydiye, ey mümin, Müslüman, kulak as, bereketli vurrun bula. Peygamberimiz bir gün dua edipdir. Allahümme inne İbrahim, abduka ve haliluka ve nebiyyuk. Hudaya, hudavanda, İbrahim sen halilin, sen peygamberin, sen benden, ve İbrahim Halilullah Mekke'ye Mukarreme'ye dua etti. Ve inni ed'uke lil Medinetil Munevvere. İbrahim Halilullah Mekke'ye dua etti. Hudaya menne sen benden ve menne sen peygamberin men Medine'ye dua ediyenliktir. Hudaya Mekke'ye näçe veren bolsaň, şu İbrahim Halilullah näme dilen bolsa şona ber, şoň du beraber etdim. Men hatyrymda ýene ikisi ber diýipdir Hudaya diýipdir. Medine-i Munevvere Resulullah canın şehri. Falan şehir, hariçte falan şehir, falan kafirlığın şehri. Yok. Resulullah canın şehrini ev. Hadirde adı uyaz. Peygamberimiz din izzetini kaldıran yeri. Resulullah canın şehri. Bir kafirin şehrine ağzap, şunu ovudanmıştık, qovmuştık deyip, Resulullah canın dualarını ver. Her kim Medine-i Munevverek zerer yetirecek bolsa, bir dudu alıp suğun için oklandı, erimeyemi. Şu zerer yetirecek leşker, zerer yetirecek adam da Medine'ye varmaka dur suda erişel, erip akar deyiptir. İdine gaydar, Medine'ye zerer yetirip bilmez hiç kim deyiptir. Yani idinden aydıptır. El Medinetu haramun, femen ahdese fiha hadesen ev ava muhdisen fe aleyhi la'netullahi teala vel melaiketi vel nasi ecmain. Medine men şehrim deyiptir. Her kim şu Medine'de men getiren yolumdan başka bir yol tapsa, Huday şoňa lanet etsin, periştere şoňa lanet etsin, tamam adamlar şoňa lanet etsin deyipdir. Men şehrimde gelip dağı özünden yol çıkarıpdy, täze yollar çıkarsalar, Hudaýyň perişteleň adamlaryň laneti bolsun deyipdir. Şol Medine-i Munevvere'ge goleýlapdyr. Medine-i Munevvere'ke aydypdyr Resulullah on hakkında la yuqtala khalaha ve la yunaffar sayduha. Ine demeýler, Medine'ň otunu ýygmagy da ejazanız ýok. Medine men haramam deyipdir. Her kim Medine'ň otunu ýygmagy ejazanız ýok deyipdir. Mekke-i Mukarremeň haramynyň içinde ot ýygyp bolmaýada, ay bikarlykdan ot ýygmagyny ejazan. Şoň otunyň da hormaty bar deyipdir. Bir wagt Medine'ge bir şikar gelse, aw gelse, şonu öldürmäge de hakyňyz ýok, qowmany da hakyňyz ýok. Medine men haramam deyipdir Resulullah can. Onda aýdypdyr. Megerinki diýesine malyny ot bereýini bigamasa, keyfine ýygmany ejazat ýok, satmany da ýygmany ejazat ýok deyipdir. İnhe şol Medine-i Munevvere'ge goleýle diýil. Hulasa Hicri ýylyň deslapky ýyly şumahal 1434-nji ýyl. Dogurja Resulullah can Mekke-i Mukarremen äpberdi Medine ýetenden Hicri diýerligi şondan çyryym. Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye yeteni diýdi. Bir 5 dagada wagt berin, inşallah goýup Medine ýetdi tamam edeýin inşallah. Hicri ýyldan deslapky ýyl 1434 ýyl geçipdir şumahal. Rabiul Awwal aýyň 8-ine düşenme gün Medine-i Munevvere'ge yetipdir. Öýleden soňra miladi ýylyň 622-nji septembr aýyň 23-nji güni dagyk senetli wurrun Medine-i Munevvere'ge yetipdir. Göreýliň nähilli ýetdi. Medine'ň musulmanlary 3 gün märi günne çykyp gözleşýärmişdikler Resulullah jany.
Ahir kılgın bolup, gün üstülerinden vurup, bu ne gelmet deyip idine vurulaymıştıklar. Şembe, yekşembe, döşembe, 3 güllep gözleşipdirler. İnni yetmeli mahalı oldu deyip. Yoham, şembe un gelmeyendir Resulullah azam. Yekşembe unna çıkıptırlar. Kana adam var. Şuun yeter deyip. Ertiyi bilen çıkyanmıştıklar. Ta gün örtü olup, yaxşı kızgın kelellerinden vuryança, gözleşyanmıştıklar. Bu ne gelmet deyip, yekşembe unna idine vuruptırlar. Yoham, şembe un, döşembe un maruptırlar. Döşembe unna öylaçeli, yaxşı kızgın kelellerinden vuryança gözleşiptirlar. Resulullah azam gelmet deyip, idine vuruptırlar. İdini öwürlip öýlerine jaýlaşyp bar ýakana we ida rajulun minel yahud sa'ida ala utam bi amrin yanzuru ilayhi fa basara bi rasulillah ve ashabahu mubayyadin. Bir yahudi adam bir beýik gady bir bagyň üstüne ya bir deýik difaň üstüne ya bir dibaryň üstüne çykyp öz bir zadyny gözläp duranmışdy. Görse Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bekr Siddiq ýoldaşlary bilen agyryp gelýär. Bir de häzir yahud musulman bolmadyk. Özün saklap bilmäni, zidap bilmäni şu defeden uýgarapdyr. Ya maşaral arab, hada jaddukum allazi tantaziruna. Gözleşip duran ulukan adamyz geldi seziň diýipdir. Fastaqbalahu sallallahu aleyhi ve sellem 500 minel ensar 500 nefer dağ olup tamam hele erkek oğlan uşak bilen hemmesi çıkıp Resulullah geldi deyip hemmesi istikbal edip öwünden çıkıptırlar. Qubadan anrak Medine-i Münevvereň ilerirak yerinden. Aham oğlancıklar yaş qıydılar. Qoşup Resulullah'dan istikbal ettirler. Qoşularını okuyup inşallah tamam edeyim. Tala'al badru aleyna min thaniyatil vada' vecebe şükru aleyna ma da'a lillahi da' eyyuhal meb'usu fina جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع أشرق البدر علينا من ثنيات الوداع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع جئتنا تمشي رويدا نحونا يا خير داع صلى الله عليه وسلم معناسي ayın nördüyel Allah geliyor gitti. Adamla Medine-i Münevvere'ye gelip o Medine-i Münevvere'den çıkıp bariyaka hoşlaşıp yola salıp koyveriyen yerlerinden Resulullah can geliptir. Ayın nördüyel Allah geliyor deyiptirler. Biz vacip, bize lazım Hudaya şükretmek. Ne deyip? Hudaya çağırıyan bir bende geldi bizim üstümüze deyiptirler. Ey Resulullah, hoş geldin. Medine'ni ovadalladın. Medine'ni yalfallattın. Gelin bir de kaşın yuvaşlık bilen yürüyüp Medine'ye gelip bir de hoş ettin ya Resulullah deyip bir tarihi ovadan belki Müslümanların hicri tarihi şundan ma'rik başlaya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye yetip ondan 1434 yılınca şu mahalle meherrem ayın içinde doğruca ödü olup düşüyordu sallallahu aleyhi ve sellem.